Hemmäňize salam. Bugünkü videomyzda Stephen Hawking hakynda gurulma vermek isleýän. Dünýä belli teoretik fizik we alim Stephen William Hawking 1942-nji ýylyň 8-nji ýanwaryna Angliýanyň Oxford şäherine lukman maşgalada dünýäge inýär. Kakasy Frank gözlegi işler bilen meşgullanýardy. Ejesi Isabel bançylyk edarasynyň sekretary bolup adamys bilen bir toparda işledi. Stephen Hawking iki aýallawyny we maşgalasy tarapyndan owurluk alynan Edward'yň ýanyna ulandy. Orta mekdebi gutarandan soň Stephen Oxford Üniversitetine girdi we 1962-nji ýylda bakalavr derejesini aldy. 2,5 ýyl soň 1966-njy ýylda Cambridge Üniversitetiniň Trinity Hall College'inde ilkinji filosofluk manlarynyň biri boldy. Stephen çağlygyndan tagdyna ulandy. Hatta ýaşlygyna hiç bir kesel onu binjalik etmedi. Ýöne ýaşlygyna oňa bedbagtlyk geldi. Stephen'in elhenç keseli amyotrifik sklerozlygy anyklandy. Keseliň alamatlary ägil ul derejede ösdi. Netijede geljekki ylym zehini bütünle ysmaz bolup galdy. Muňa garamazdan Stephen Hawking mydama mylaýym ýylgyryş bilen görünýär. Maýyp arabada oturmak bilen Stephen akyl ösüşide durmady, öz-özüni terbiýeledi. Ilmy edebiýaty öwrendi, seminarlara gatnaşdy. Stephen öz keseli bilen her minutda söwüşýärdi. 1985-nji ýylda Stephen Hawking bowuzyndan operasiýa edildi. Çylşyrymly pneumonia sebäpli keseliň öňüni alyp bolmaýar. Şondan bäri Stephen gürleşmesini düýbünden besetdi. Ýöne dostary Cambridge Üniversitetiniň injenerler tarapyndan döredilen fotosintezatörlere ulanyp, kärdeşleri bilen işçäň aragatnaşykda saklamagyny dowam etdirdi. Stephen bir näçe wagtlap sagylnyň görkezji barmagyny süýşürip bilýärdi. Emma wagtyň geçme bilen bu ukuwy ýitirdi. Soňra myşsasynyň üstü bilen gurulan daçyk Stephen töwerenek adamlar bilen aragatnaşygy gurup bilýän kompýuteriň dolanlarmagyny kömek etdi. Keselli bolmasyna garamazdan Stephen Hawking ylmy açyşlar we üstünlikler gazandy. Elhenç kesel Stephen'i bozmady. Diňe durmuş uğruna azajyk ýitgetdi. Dolu diýen ýaly ysmaz boldy. Stephen Hawking öz keseline hiç hilpäsgilçilik görmedi. Stephen Hawking enjamlaşdyrylan uçurda uçup agramsyz giňişlikde galmaň şertlerini barlamaga razy boldy. 2007-nji ýylda bolup geçen bu wakada Stephen Hawking'in dünýä baradaky garaşyny düýpete ýitgetdi. Alim 2009-dan giýjägi alman kosmos öwrenmegi maksat edindi. Stephen Hawking'in esasy hünäri kosmologiýa we kvant fizikady. Kosmosdaky gara deşiklerde we gara maddalarda ýüze çykýan termodinamik prosesleri derňedi. Ol gara deşikleriň bu barmagyny suratlandyrýan we häsiýetlendirýän hadisa Hawking radiasiýasy diýip adlandyrdy. 1974-nji ýylda Stephen we başga bir hünärmen X1 swan kosmos obýektiniň tebigaty we radiasiýasy barada jedelleşdiler. Öz gözlemlerine garşy çykmagy başaran Stephen bu obýektiň gara deşik dälligini öňe sürdi. Şeýle de bolsa ýeňilişe seze bar boldy. 1997-nji ýylda Stephen Hawking ýene bir jedele girdi. Ýöne indi John Philip Preskill'in garşysyna-dy. Bu jedel 2004-nji ýylda Stephen Hawking'in medwat ýygnagyna çykyş eden rewolýusiýa gözlegine başlangyjy boldy. John Preskill'in pikirçe, gara deşiklerini çykarýan tolkunlaryna kesinlikle bolmayan käbir maglumatlar bar. Hawking 1975-nji ýyllaky gözlemleriniň netijesine dayanmak bilen bu argument tersine geldi. Ol biziň galaktikamyz bilen paralel äleme düşýäniň sebäpli maglumatyň düşündirilip bilinmejegine öňe sürdi. Soňra 2004-nji ýylda Dublinde kosmologiýa temasynda geçirilen medpuat ýygnagyna Stephen Hawking gara deşigiň tebigaty barada täze teoriýa öňe sürdi. Bu netije bilen Hawking garşydaşynyň dogrudygyny boýun almaly bolup, jedelle ýene ýeňildi. Fizik maglumatlaryň ýsyz ýitip gitmeýänligini,
ýöne bir gün termik radiasiýa bilen gara deşik galyrdygyny suwd etdi. Stephen Hawking älim hakynda bir näçe dokumental filmiň awtorydyr. 2015-nji ýylyň Stephen Hawking Älemi filminiň premierasy bolup, ýaş alymyň roly Gollywood'un görnükli aktýory Eddie Redmayne tarapyndan ýerine ýetirildi. Film ingliz ýaşlar tarapyndan işçen ulanýan statalara dowam etdi. James Marsh'ın rejissörlük esernäki filmde Stephen'ın hakyky hekaýasy bar. İlkinji aýaly Jane Wilde bilen gatnaşyklary barada gürrüň edilýär. Stephen Hawking'in roluny ýerine ýetiren ýaş aktýor premieradan soňra iň gowy aktýor hökmünde Oscar bayragyny aldy. Ilmda gazanylan issimlikleriň arasynda Stephen Hawking başga bir uğurda da meşhur boldy. Dünýäniň dürli künjeklerine ýaýradylan bir näçe kitap ýazdy. İlkinji işi 1988-nji ýylda neşir edildi. Wagtyň gyska taryhy atly ilmi eser iň köp satylan kitapdy. Şeýle hem alym, gara deşikler we ýaş älemler dünýä howazyň gabagyna kitaplarynyň awtory boldy. 2005-nji ýylda ýazgyjy Leonard Mlodinow bilen birlikde ýazan iň gyska wagt taryhy atly başga bir kitap ýazdy. Stephen Hawking gyzy bilen birlikde 2006-njy ýylda neşir edilen George we Älemiň sirleri atly çagalar kitabyny ýazdy. 1998-nji ýylyň ahyrynda alym adamzadyň geljekki 1000 ýyllygy ykbaly baradaky çaklama berdi. 2003-nji ýylda gözlegçileriň aýdan sözleri bilen howp salýan viruslardan uzakda ýaşaýan beýleki dünýälere gitmegi maslahat berdi. 1965-nji ýylda Stephen Hawking haýır-sahawat agşamynda tanışan Jane Wilde bilen durmuş urdy. Gyýy alym 2 ogul we 1 gyz dogurdy. Stephen Hawking aýal bilen şahsy durmuş netije bermedi we 1991-nji ýylda aýryşdylar. Aýrylyşmaklarynyň sebäpleri aýan edilmedi. 1995-nji ýylda Stephen Hawking'in uzak wagtlap aladasyny etýän howsary Elena Masonda ikinji geze öýlendi. 11 ýyllyk durmuş gurandan soň Hawking aýaly bilen aýrylyşdy. Stephen Hawking'in çagalary kakasynyň ähli işlerine gollap berýärdiler. Bulardan başga da alymyň ýakyn dosty Gollywood'un komediýaçysy Jim Carrey tarapyndan ýygyderli gollap alýardy. Alym Hudaýyň barlygy baradaky islenlik teoriýany reddetdi we ateistdi. Bu hakykata garamazdan Rim Papasy rezidensiýasynyň ilmi akademiýasyna geçirilen ýürüýte simpoziumda Rim Papasy Fransis oňa akbata berdi. 1968-nji ýylyň ýazynda alym jemgyýetçilik işgäri, tarikaly we kino aktrisasy Vanessa Redgrave bilen birlikde Vietnam söwüşine garşy çäreler gördü. Soňra 80-nji ýyllarda alym kädeşleriniň ýadro ýaraglanmalarynyň ähli umumy saglygy goraýyş we global howasynyň kadalaşma baradaky pikirleri gollady. 2003-nji ýylyň Irak Respublikasyna söwüşe sebäp bolan Amerikanyň prezidentiniň kararyna alym harby işgärleriniň jenaýaty diýip atlanyrdy. Şol ýyl Israýlyň Palestina ýaşaýjylaryna garşy syýasy güýç baradaky konferensiýasyna gatnaşyjylary boykot etmegi gollady. İngiliz medeniýeti 2018-nji ýylyň 14-nji martynda irden Stephen Hawking'in öýüne ölenligi barada habar berdi. Alymyň çagalary bu maglumaty şeýle tasdikladylar. Bir gezek ol, älemde many bolmazdy eger ol adamlaryň öýü bolmadyk bolsady. Biz ony hemişe küýsäris.